Aşgabatyň orta mekdepleriniň ençemesinde ýygnak geçirilip enatalardan beýleki zatlar bilen bir hatarda ýüzärlik satyn almak üçin pul talap edildi. Bu waka dünýäniň koronavirus aladalarynyň fonunda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň virusy agdamazdan onuň öňünde ýüzärlik bilen durmaga çagyrýan mahalyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatya habarçylarynyň biri paýtagtyň mekdepleriniň aglabasynda 25 martda 7-8 synplaryň 26 martda 9-10 sınıfların ve 27 martda 11 sınıfın okuwçylarynyň enatalary bilen ýygnak geçirilendigini aýtdy. Klas ýolbaşçylar enatalardan ýagdaýy düşünmegi haýyş edip käbir zatlar üçin öz arasynda pul ýygnamagy soradylar. Olar bu pulu okuwçylar üçin aptečkanyň 8 GB flashkanyň we viruslary ýok etmek üçin ýüzärligiň satyn alynjakdygyny aýtdylar diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 27 martda gürrüň berdi. Şol bir wagt ol öňkülerden tapawutlykda bu gezek enatalary ýygnagynyň mekdepleriň uly zallaryna dälde klaslarda geçirilendigini hem aýtdy. Mekteplere bilim ministrliginden görkezme gelip gowşupdyr. Şol görkezmede enatalaryň ählisini bir wagtda bir ýere jemlemek gadagyn edilipdir. Bu virus aladalary bilen bagly diýip habarçy Aşgabatly molimlaryň bir näçesine salgylanyp gürrüň berdi. Habarçy enatalardan her sınıf üçin derman gutusyny, suwuk görnüşli sabyny, çyýgly salfetkany we 20 litrlik plastik gapda agyz suwuny almak üçin hem pul talap edilendigini belledi. Onuň sözüne görä häzirki wagt enatalar her ay suw üçin 5 manat, ýüzärlik üçin 1 manat, el süpürji üçin 1 manat we derman gutusy üçin 1 manat tapşyrmaly bolýarlar. Habarçynyň sözüne görä molimler muny virusdan gorunmak çäreleri diýip düşündirýärler. Şeýle-de mekdeplerde we sınıflarda ondan gorunmak üçin ýüzärligiň tütediljekdigini aýdýarlar. Bu maglumat Hytaýdan ujalan we global pandemiýa öwrilen koronavirus aladalarynyň fonunda Türkmen hökümetiniň ýüzärlik tütetmegiň ýokunç kesellerden we virusdan gorunmakdaky aýratyn ähmiýetini tekrarlaýan mahalyna gawat geldi.